Hormatly prezidentimizin Ahal vilayetiniň senagat puwdugyny ösürmegiň esasy uğurlary hakyndaky kararyna laýyklykda gurulan Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Türkmen Şöhli Hojalyk Jemgyýetiniň alyp barýan işleri gün saýyn ilerleýär. Akbuğday etrawynyň çägine 2,5 hektar meýdana yerleşýän Türkmen Şöhli Hojalyk Jemgyýetine häzirki wagtda önümden onurça görnüşleri öňürilýär. Çygmal hökmüni Türkmen maşynyň nevte gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilýän polipropilenen öňürilýän bu önümden buňky günne aljysy barha köpelýär. Bu hojalyk jemgyýetinde häzirki wagtda oturguşlaryň, gullanlaryň, sebetliň, süzgüşlaryň, legenlaryň, sabun gaplarynyň, mejmeleň, zahar uýlaýan gaplaryň, çekerleň, asgyşlaryň, gysgyşlaryň, daraklaryň, çelekleriň, çagy oýnabaşlarynyň şeýlede önüm gaplamagy niýetlenen torbolaryň dürli görnüşleriniň her günne ýüzlerçesi öňürilip halka getirilýär. Häzirki wagtda işgärleň ýüzden gowragynyň zähmet çekýän ýeri bolan bu hojalyk jemgyýetine işler üç çarşykda alınıp barylýar. Bu ýerde işgärleň ruh welent we netijeli zähmet çekmekleri üçin hem amatly mümkinçilikler bar. Kärhanada öňürilen önümler ýurdumyzyň ähli vilayetleriniň, şoň ýarly paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine uğradylýar. Kärhanada häzirki wagtda önüm daşamagy ýürütilişdirilen awtologlar hem hereket edýär. Ýere gelende bu hojalyk jemgyýetiniň hereket edip başlamagy bilen daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň epesde möçberde azaldylanlygyny bellemek gerek. Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň Ahal vilayet birleşmesiniň işgärleri hem bu hojalyk jemgyýetiniň agzybir işgärleriniň arasynda bolup, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň hususiýetçileri, telekeçileri dürüdüp berýän şertlerini ýaýwanlandyrmakda, wagt etmekde uly işler alyp barýarlar. Kärhanada halal zähmet çekýän işçi hünärmenler özlerini dürüdülýän şeýle mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyşly sözlerini beýan edýärler.